Olar aýdypdyrlar ya Rasulallah. Bizim obamyzda bir zinany ba, Porhan. Gaýpdan habar berýär. Sen zadyň palany ogurlapdyr diýip gürrüň tapýar. Her kim zadyny ýitirse şoňa barýar. Her kim aýyndadan bir zady biljek bolsa şoňa barýar. Biz musulman bolak, biz ýene şolardan, şo dinanydan zat sormagy ijazamyz barmy diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La tas'aluha an şey'in." Hiç zat sormaň, birje zat sormaňda ijazanyz ýok diýipdir. Oňa Arap kahin diýýär. Porhan. Al-qadi bil gayb. Men gaýby bilýän, nipde gaýpdan habar berýän adam. Eger gaýby bilýän nip itiqady bar bolsa, gaýpdan men bilýän nip itiqady bar bolsa näme bolar? Elbetde kafir bolar. Elbetde musulman dädir ol adam. Namaz okuyan ne bolsa, arada tutyan ne bolsa, hacca gitýän ne bolsa, men gaýby bilýän diýen bolsa elbetde kafirda. Mutlak 4 mezhep 4'üsünde de kafir. İmam Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed ibn Hanbal 4'üsde kafir diýip aýdýar. Eger gaýby bilýän ne bolsa. Eger yıldızlar öz başına hükümleri bar diýse, men yıldızlaryň üstü bilen bilýän diýse, yıldızlaryň üstü bilen bilýän we yıldızlar Allah'ın takdiri bilen işi ýok, öz başlaryna hökümetleri bar diýse, elbetde 4 mezhepde de kafirdir şol adam. Şeriat-ı İslamiyda mutlak kafir şol adam. Hiç wagtda musulman däl şol. İmam Azamyň hükmi, eger şol adam jadugerlik de etýän bolsa, okyp berin mezhebimizde görüňler. Ve fi Fathil Qadir fi zahiril mezheb yecibu qatlus sahir. İmam Azamyň hükmi, bir adam jaduger bolsa, erhiliň arasyny bozmana, dogan garnaş biri-birinden aýyrmaga, betdogalar berip ilgün dargatyp beren bolsa, İmam Azam aýdýar, hükümeti İslami şonu öldürmek lazım diýip aýdýar. Şol adam qatl etmeli. Law lam ya'taqid bi qada'illahi ta'ala aw idda'a al-ghayba bi nafsihi yakfur. Men gaýby bilýän ise, ya Allah'ın hükmüni hiç agdamasa ol adam kafirdir. فإذا ثبت إضراره بسحره ولو بغير مكفر يقتل دفعا لشره كقطاع الطريق كذا في مقدمة رد المحتاج. Eger jaduger bolsa, Allah'a imanım bar diýen bolsa, gaýbydy bilmeýän diýen bolsa, öýde de kafir kelimeleri aýtmaýan bolsa, ýöne jadugerlik edip milletiň arasyny bozýan bolsa, onu da şonu öldürmek wajib diýip aýdýar. Edil näme ýanyk galtaman ýanyk. Edil şol adam bir galtamanna, milletiň malyny çapyp malyny alýan adam ýanyk. Milletin arasyny dargatyp beren adam. Oy, ahun biz näme etmeli, biziň ýolumyz näme? Hak şeriatyň berýän jogabyny inşallah işte aýtyp bereň. Hak şeriat ine jadugerlik edip milletin arasyny bozup beren bolsa, hamana bir barya, palaniye bahilçiligiň üstünden, kinan üstünden, agzaralygyň üstünden, hasadat içgaralygyň üstünden, sen bir doga ber, näçe alsaň al. Dohum şu tarap bir dargasa bolýar diýilýän kep, ikisi de olukon haram iş, olukon bir dargama iş, Hudaýyň lanetiniň etegindäki adamlarda. Çykarýan pulu da haram, berilýän pul da haram, ikisi de ýöne cehennem satyn alyp duran adamda. 4 mezhebiň 4'üsünde de şeýledi. Eger aýsam maňa jyllar habar berýär, aýandadan bilýän ise. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdýar: "Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'anis sam'i lama'zulun." Suriye Şuara ahirki aýalar onu kullan çykardy. Jinlar hiç wagtda göýüňe öýdüp aýandadäki habar eşitmeýärler diýe. Hudaý şun gatsan aýdýar. "Innahum 'anis sam'i lama'zulun." Periştelen gurrungy asmanlardaky gurrungy eşitip başarmaýarlar diýe. Ohum çyn yalan bir tovar gurrunlar mizinne bilen oklaýarlar, öz adamsyna şu Porhan ulukon haram işe diýen adamlara. Ohum o da yalan çyn garşytyryp aýdýar, falany dogry çykdy, dogry çykdy. Aýandadan bilýän bolsa barda şoňa men ýene ýarym saatdan näme bolýan nida? Men nime özüň näme bolýan diýeni ýarym saatdan. Eger ýarym saat 5 dagy ýene 1 saniýeden özüň näme bolýandygyny bilse, hiç başarmaz. Ýöne ol qorrak milletden tejribesi bilen ýa bir towar bir hokkolugy bilen teň aglyňdan kesip aýdypty. Bar şoň jyny barmyşdy, kafir jynyna ýanyna barmyşdy, şoňa habar berýänmişdik da. Emma aýandadan habar berýän men diýen bolsa, ha sen ýene 5 dagdan näme bolýandy? Näme bir dünýäň içinde gyzyl kümüşleri ýerden ýygnan atdy, näme gesipden gorlap, halkyň milletiň pulun sorupdan horlapdan diýip aýtdy. Imtihanetde bar ýanyna. Men näme ogurlany diýip, kim ally şonu? Sen öýüň iler düýbünde sen daýdan mamışdyk, sen öýüň düýbünde bir gelejek mamışdyk, olar şoň kefinden birat ogurlap şonu aýdy. Ady näme diýip men bar aljak şondan diýip. Näçe mysgal gyzylypdy diýip. Hiç tadı bilmedi. Ol oturan, ol bernamyjy deriňliň üstüne gurulanda dahyl. Hokkaň üstüne gurulanda. Allah'ın adyny çakyrdy bar. Bir wagt bir ýyldız bilýän, nämetýän ýan adam biriniň öýüne bartdyrda. Aham sallançakda bir çaga yatanmış. Aham yan qiyalay diýen adam biri, kärrek öýüň ýesinden pul aljak bolup, sallançakdaky erkek oglan görýärmi diýipdir.
Ha o näme diýipdir? Bu oglan diýipdir, öyle alim boljakdyr diýipdir. Bu oglan öyle ulkan adam boljak, danışmand boljakdyr diýipdir. Atasyna dagy zähmetkeş boljak, näme boljak diýip gurrun etip barýaka öýesi aýtypdyr. Hay dur diýipdir, sallançak ýatan, gyýdy oglan haby diýipdir, erkek oglan diýip aýtdyň diýipdir. Bilýän zady bolmaz. Ýönümizden ne bilin, halkyň pulunu aljak bolup aýtdy. Dur hoýsa näme diýip barýan diýipdir. Ola gyýdy oglan oň içinde ýatan diýipdir. Men gyýdym ola diýipdir. Hine hak gurrunlar daşylar. Emma nämeden bolýar? Bahilçilikden bolýar. Amana bir adam barýar, bahilçilik etjek bolup. Ona men wagtym tamam bolup barýar. İnşallah ol zererlik barada, bahilçiligi barada Hudaý köpmese inniki hefta aýdaryn. Ýöne biz näme etmeli? Ey cemaatlar, hak şeriatda bükülli we gümmer ýanmarly gurrun ýok. Hak jogabyny aýdyp bereň. Kana sallallahu aleyhi ve sellem yeta'awwadu min aynil janni ve min aynil insi. فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك رواه الترمذي والنسائي. Peygamberimiz hemişe Hudaýa jynyň gözünden, adamyň gözünden men saklawar diýip dürügöy derman dogalary Allahdan dileýänmiş. Jynyň gözünden, adamyň gözünden men sakla diýip. Ta hasana çeli, ta kul a'udhu birabbil falaq bilen kul a'udhu birabbin nas nazil bolupdyr, Allah'a inip, Resulullah'a inipdir. Allah indiripdir kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu bin nas. Ohan Peygamberimiz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr, ondan melek faqat kul a'udhu birabbil falaq men kul a'udhu bin nas okuýarmyşdyr. Kul a'udhu birabbil falaq min şerri ma halaq, min şerri gasiqin, min şerri'n neffathati. Manasy şer diýär şer diýdi. Neffathati fil uqad, dun edip jaduger ýetýän heleýleň şerrini sakla diýdi. Şerri'n neffathatyň manasy şu ha. Neffathat diýdik jaduger heley diýdi. Fil uqad dun sen jaduger ýetjek bolýar, Hudaýa şoň şerrinden sakla diýdi. Min şerri hasudyň şerrini sakla, min şerril veswasil khannas. Şu ikisini okuýarmyş. Eger tibilen 3 kere okuýsaň, akşam 3 kere okuýsaň şerden aman bolarsyň diýipdir. Teberrük 3-4 hadis okuýaýyn. Peygamberimiz kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas inenden soň fakat şu ikisini okuýarmyş. Başga dogalaryny goýupdyr. Hudaýa jynnyň şerrinden sakla, adamlaryň şerrinden sakla. O dogalary okuyup bermeýärmiş. Arabiýasini okuýsam giýjek aljak, terjemesini aýdýyn. Enemi Hazrat Aýşe aýdýa, Aýşe Siddiqa radiyallahu anha. Peygamberimiz düşege gelende güne akşam mübarek elini üýşürip, küf edip diýip murup, 3 kul huvallah, bir kul huvallah, bir falaq, bir nas okuýardy. Deslap yüzüne, ohum kellesine, ohum mübarek cesedi, mübarek bedeninin öw taraf hemme yerine, sonra arkasına çekerdi diye. Yef'alu zalika 3 merrat kaza fi sahih al-Bukhari. 3 şerek şonu ederdi diye. Ulamalar aýdýar, bir gedek kul huvallah, bir gedek falaq, bir gedek nas okuýup bedenine dem ursaň, sünnetin bitýär diye. 3 okuýsaň baryndan gaw diye. Yoksa bir gedek de ya da okuýun tutupdyr ya başga dogalan kalmış. Bir gedek kul huvallah, bir gedek falaq, bir gedek nas okuýup da dem urup bedenine çekseň sünnetin bitdi diye. Ene Peygamberimiz şolar okuýarmyş, hemme şerden men sakla diýdi. Üçüncü hadis-i şerif. An Uqba. Bayna ana asiru ma Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem gashiyetna rihun ve zulmetun şedide. Bir wagt Peygamberimiz bilen barýardyk diye hewret çöllün qaranqydy, gaty ýel ösdi. Dım gara. Gorkuýa da gara bolsa, qaranqy bolsa, ýelli ösdi, ýagyn ýagjak bolsa, özi çölle bolsa, jynnan, insdan, heýwandan, her zatdan. Şonda Peygamberimiz kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas okuýmany başlady. Resulullah jan şonda ýa diýär ýa atyň sünnemişdi. Okuyup bolaqana maňa etdi, ey Uqba diýdi, men şonda ýanladım diýä Uqba diýen adam. Kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas okuýaga, ey Uqba diýipdir. Her kim her jere güýçli doga okuýsun, çykynçylykda diýipdir. Hiç doga kul a'udhu birabbil falaq men kul a'udhu birabbin nas ýetmez diýipdir. Om erti namaz bolupdyr da, evvelki rekede alhamdan soň kul a'udhu birabbil falaq okuýupdyr, ikinji reketde de alham men kul a'udhu birabbin nas okuýupdyr da Peygamberimiz. Gördüňmi Uqba diýipdir, namazda da şunu goşdum diýipdir. Erti namazda seferde şonu goşupdyr da. Evvelki rekede alhamdan soň kul a'udhu birabbil falaq goşupdyr. Erti namazyň pardyna ha, seferde şu taýda. İkinji reketde alham men kul a'udhu birabbin nas goşupdyr. Gördüňmi Uqba diýipdir. Yani ne kadar fazilatlı erti namazda o da koşulýar da yoksa. Onun için bir ulama aýtýar seferde hawluk maşrak bolsaň kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu bin nas Resulullah'ın sünnetidir diye. Par namazda koş diye.